mehriban adamlar, yurdumuzdaki ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştırýan Türkmen portaly Hepdeniň täzelikleri. Türkmen portaly Hepdeniň täzelikleriniň şu sanyny. Türkmenistanyň prezidenti Italiýa resmi sapary amala aşyrdy. Türkmen halkynyň milli lideri Aşgabatda gurulýan we döwürwatlaşdyrylýan desgalaryň şekil taslamalary bilen tanışdy. 2026-njy ýyla ad bermek hemde onuň nyşanyny ketgitlemek boýunça degişli teklipler taýýarlamak tapşyryldy. Türkmenistanyň şu ýylyň 10 aýyna jemi içerki önümiň ötüşi 6,3 göterim artdy we beýlik habarlar. Ýygrimi 25 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Italiýa resmi sapary amala aşyrdy. Döwlet başçysynyň saparynyň çäklerini Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Italiýa Respublikasynyň prezidenti Sergio Mattarella bilen duruşdy. Duruşyň öň sirasyna Italiýa Respublikasynyň prezidentiniň Kivrenala köşkünde Türkmen döwletiniň başçysyny resmi garşylamak dawarasy boldy. Duruşykda Türkmen Italiýan gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýyna ýokary baha berildi hemde iki ýurduň özara hyzmatdaşlygy ugurlaryň giň toplum boýunça mundan beýlekde ösdürmäge ıgrarlyklary tasdiklanyldy. Italiýa resmi saparynyň çäklerini Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Altare della Patria ýadygarlyk binasyna näwelli eskirin guburyna gul goýdy. Şeýlekim Rimin Kapitoli muzeýine geçirilen Türkmenistanyň gadymy sivilizasiýasy adly arheolog sergisiniň açylyş dawarasyna gatnaşdy. Dawaranyň barşyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow çykyş edip, Türkmenistanyň we Italiýanyň baý taryhy medeni mirasa eýedigini, Italiýaly arheologlaryň 30 ýyldan gowrak wagt bäri türkmen kärdeşleri bilen Türkmenistanyň taryhy ýadygarlyklerini bilelikde gady wagtarş işlerini alyp barýanlyklaryny belledi. Türkmenistanyň gadymy sivilizasiýasy adly arheologik sergi 2025-nji ýylyň oktyabr aýyndan 2026-njy ýylyň aprel aýyna çenli dowam eder. Şeýlekim Italiýada Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmen Italiýan işe-uýurlyk maslahatyna gatnaşdy we onda çykyş etdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow çykyşynda Türkmenistanyň ykdysadyetiniň häzirki zaman ösüşleri we hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri barada giňişleýin beýan etdi. Türkmenistanyň Italiýa özüniň ileri tutulýan hyzmatdaşlyklarynyň biri hökmüne garaýanlygyny, onuň bilen uzak möhletleýin gatnaşyklary ýola goýmak maksat edilýändigini aýratyn belledi. Şeýle-de Türkmenistanyň döwlet başçysyny iki ýurduň işe-uýur toparlarynyň wekillerinden düzülen Türkmen Italiýan işe-uýurlyk geňeşini döretmek mümkinçiligini seretmek teklip etdi we Italiýanyň işe-uýur toparlarynyň wekillerini giňişleýin hemde dolu derejeli hyzmatdaşlyga çağırdy. İşe-uýurlyk maslahatyndan soňra Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna iki taraplaryň resmi namalar alşmak dawarasy boldy. Şeýlekim forumyň çäklerini Türkmenistanyň we Italiýanyň wekilleriniň arasynda iki taraplaryň duşuklar geçirildi. Olaryň barşyna hyzmatdaşlygyň özara gyzyklanma bildirýän ugurlary boýunça pikir alşyldy. Soňra işe-uýurlyk forumy öz işini Türkmenistan bilen Italiýa Respublikasynyň ykdysady hyzmatdaşlygy, sewda, dokma we hususy podoklarda hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri hemde iki taraplaryň ykdysady hyzmatdaşlyga ýardam bermegi atly mowzuklaryň bölümlerde dowam etdi. Forumyň netijeleri boýunça Türkmenistanyň we Italiýanyň wekilleriniň arasynda ýene-de bir näçe resmi namalara gol çekmek dawarasy boldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Italiýa resmi saparynyň çäklerini Rimde Leonardo kompaniýasynyň başlygy Stefano Panticore bilen duruşdy. Duruşykda özara hyzmatdaşlyk meseleleri barada pikir alşyldy. İşe-uýur durmuş ykdysady taýdan okully ösýän Türkmenistanyň amala aşyrylýan giň gerimli taslamalara ýol başçylyk edýän kompaniýasynyň gatnaşmagynyň uly hormatdygyny belledi. Duruşyň ahyrynda Türkmenistanyň Italiýan kompaniýasy bilen özara hyzmatdaşlygy uzak möhletleýin we özara bähsitlik esasyna mundan beýlekde ösdürmäge taýýardygy tasdiklanyldy. 24-nji oktýabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Aşgabatyň gözel künjegine ýerleşýän bitaraplyk binasynyň ýanyna hökümet agzalarynyň gatnaşmagyna Türkmenistanyň bitaraplygynyň 30 ýyllyk hemde 2025-nji ýylyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly
diýilip aglan edilmegi münasibetli çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça Türkmenistanyň prezidentiniň permanına laýyklykda döredilen Guramaçylyk döwlet toporunyň hojalyk iş maslahatyny geçirdi. Şeýlekem gahrman arkadag Aşgabatda gurulýan we döwre waplaşdyrylýan defgalaryň kende binalaryň şekil taslamalary bilen tanışdy. Guramaçylyk döwlet toporunyň hojalyk iş maslahatyna Aşgabatda döwre waplaşdyrylýan dürli maksatly binalarda alyp barylýan işler, bitaraplyk binasyny döwre waplaşdyrmak we onuň ýanaşyk ýerlerini göwnü jaý awadalaşdyrmak bilen baglanşykly hojalyk meseleleri aral maslahatlaşyldy. 25-nji oktýabrda Halkara Türkmen Alaway Itleri Assosiasiýasynyň 5-nji mejlisi geçirildi. Halkara Ahal-Teke Atçylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alaway Itleri Assosiasiýasynyň merkezinde geçirilen mejlisiň gün tertibine birleşen işine değişli möhüm meseleler giýirildi. Mejlisiň dowamyna assosiasiýanyň düzümine täze agzalaryň kabul edildi. Şeýlekem ýurduň öňdewarjy kinologlaryna we itşinaslaryna döwlet sylaglary gowşuruldy. Mundan başga da mejlise gatnaşyjylar geljek üçin möhüm wezipeleri maslahatlaşyp, alawaýlary ösdürip ýetişdirmeň däplerini we bu ugurda halkara hyzmatdaşlyk puwtalandyrmaga gönükdirilen değişli çözgütleri kabul etdiler. 26-njy oktýabrda Türkmenistanyň Türkmen alawaýynyň bayramy bellenildi. Esasy bayramçylyk dawaralary Aşgabat atçylyk sport toplumyna ýaýlanlandyryldy. Bu ýerde Türkmen alaway itleriniň arasynda geçirilen ýylyň Türkmen Edermen Alawaýy adly halkara bäsleşigiň jemleýici tapgary geçirildi. Ýylyň Türkmen Edermen Alawaýy adyna Türkmenistanyň Gorunluk ministrligine degişli bolan Wepaly adly Türkmen Alawaýy münasip boldy. Onu ösdürip ýetişdiren hemde bu bäsleşige taýýarlan Türkmenistanyň ad gazanan itşinasy Saparow bolup ýeňije Toyota Camry kysymly ýeňil awtologyň açary gowşurly hemde ol ýörüýte medal, göçme kubok, diplom bilen sylaganyldy. Dawaranyň çäklerini Türkmen alawaýynyň keşfini şekillendiriş we amaly haşam sunugaty eserlerine, neşir önümlerine, foto suratlarda we teleýaýlymlarda çeper beýan etmek boýunça döredijilik bäsleşiginiň ýeňjileri hem aglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli permana gol çekdi. Resminama laýyklykda Niyaz adyna Türkmen Owa Hojalyk Universitetiniň mallaryň kesellerini anyklamak we bejermek kafedrasynyň uly mugalimi Gutlu Goşaýew hemde Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň gulluk itşinaslyk merkeziniň 1-nji bölüminiň kiçi görewçisi itşinasy Hydyr Rasulow Türkmenistanyň ad gazanan itşinasyň hormatly ady dakylly. Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken kararyna laýyklykda Türkmenistanyň ministrlikler we pudoklaryň dolandyryş edaralary tarapyndan 2026-njy ýylda geçiriljek sergileriň, ýarmarkalaryň, maslahatlaryň we festiwallaryň sany hemde olary geçirmek boýunça guramaçylyk toporunyň düzümi tasdiklanyldy. Resminama laýyklykda ministrlikler we pudoklaryň dolandyryş edaralaryna değişli çäreleriň ýokary derejede we guramaçylykly geçirilmegini üpjün etmek tapşyryldy. 29-njy oktýabrda Aşgabatdaky Daşkent Meden Dinjalş teýligahyna Türkmen Özbek dostlyk akşam geçirildi. Konsert maksatnamasyna laýyklykda iki ýurduň meşhur aýdym sazlary ýerine ýetirildi. Joşgulu çykyşlar, şol sany aýdym sazly edebi kompozisiýa, iki goňşy halkyň dost dogullygynyň barhara waşlanýanlygynyň beýany boldy. Türkmen Özbek dostlyk akşamynyň dowamyna Türkmen we Özbek aşpezleri milli aşhanalar üçin däp bolan tagamlary taýýarlamak usullaryny görkezip, mihmanlary yerli aşhana medeniýetiniň aýratyrlyklary bilen tanıştyrdylar. 29-njy oktýabrda Lewap welaýatynyň Çärjew etrawynyň çägine suwuň basyşyny götürji beket hemde agy suw geçirjisiniň açylyş dawarasy boldy. Kuwatlygy bir gece gününde 4,5 ming kub metr suw bilen üpjün etmäge ukyply desha 1,14 hektar meýdanyna ýerleşýär. Täze desha Türkmenabaş şäheriniň Azatlyk şäherçesiniň ýaşaýjylaryna has ýokary hilli arasy agy suw bilen üpjün etmäge niýetlenir. Qazaqstanyň Astana şäherine ýerleşýän Lev Nikolaýewich Gumilev adyna Ýewraziýa Milli Universitetiniň bilim ýokary mektebiniň nemis ingliz tili hünärine bilim alýan türkmenistanly talip Hemra Parikow Qazaqstan Respublikasynyň bilim hareketi milli innovasiýa we ilmi barlyk merkeziniň geçiren Türki halklaryň iň gowy talibi adly
halkara bäsleşigini ýeňji boldy. Oňa bäsleşiň 1-nji derejeli diplomy, türki halklaryň iň gowy talibi atly medal we türki halklaryň iň gowy talibine berilýän kuba gowşuruldy. Şeýle-de Hemra Parikow 2025-nji ýylda şol merkezden geçiren bäsleşigini ýeňji bolup, Merkezi Aziýanyň iň gowy talibi diýen 1-nji derejeli diploma, medali we ýörüýte kubagy. 2025-nji ýylyň sentýabryny Özbegistanyň Milli Ilim we Bilim Merkeziniň guran halkara ilmi amaly maslahatynyň çägine garaşsyz döwletler arkalaşygynyň derejesindäki bäsleşige gatnaşyp, Milli İftihar medalyna ýörüýte şahatnama we ýadygarlyk nişanyna munasip boldy. 31-nji oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanyny ulgam arkaly hökümetiň nobatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde şu ýylyň 10 aýynda ýurtda alınıp barılan işleriň jemleri jemlenildi. Ilki mejlisiň başlygy şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gözegçilik edýän düzümlerine şu ýylyň 10 aýynda alınıp barılan işler bilen baglykda hasabatlar berdiler. Döwlet başçysyny hasabatlary diňläp, ýurduň dürli toplumlaryna ýerine ýetirilýän işler bilen baglykda değişli ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Hökümet meclisinin ahyryna prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň agzalaryna ýüzlenip, Türkmenistanda her ýyly döwrewap atlandyrmak boýunça ýylyň şygarynyň eglan edilýändigini we nişanynyň kabul edilýänligini aýtdy. Döwlet başçysyny Türkmenistanyň meclisiniň başlygy Gulmanowa ýüzlenip, deputatlaryň halk bilen maslahatlaşyp, täze 2026-njy ýyly at bermek hemde onuň nişanyny kesgitlemek boýunça değişli teklipler taýýarlamalydygyna öz çekdi. Türkmenistanda 2026-njy ýyl üçin döwlet budjetiniň we ýurdu durmuş ykdysat taýdan ösdürmeň esasy ugurlarynyň hemde maýy goýum maksatnamasynyň taslamalary işlenip taýýarlandy. Hökümet meclisiniň barşyna döwlet başçysynyň garamagyny 2026-njy ýyl üçin döwlet budjetiniň taslamasy hödürlenildi. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň 2026-njy ýyl üçin döwlet budjetiniň taslamasynyň Türkmenistanyň meclisiniň garamagyna iýerilýänligini aýtdy we değişli hata oldu. Dünya täzelikleri. Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna Zenan lotereya oýunyny köp bulutdy. Washingtonda ýaşaýan Zenan 29.000 sanyň hemişe hemme ýerde onuň özüne duş gelelligi üçin hut bu sallar lotereya petegine girdiligini görünmerdi. Ýeňjiňiň aýtmagyna görä 2lik 9lik we 3-0 onu hemme ýerde iýdarlapdyr. Ol ilki bu sallara uçorun bortunna, çeli aýlymdaky täzeliklerde soňra dukanyna satyn alan howazly kutusyna gabat gelipdir. Şondan soň Amerikaly aýal ýüregine düşen sanlar lotereyada barlap görmek kararyna gelipdir. Ol ýangyş satylýan betekdäki dukanyna lotereya peteklerine bu sallar ýazyp bir hepdeden soňra 250.000 Amerikan dollaryny utuldygyny bilipdir. Kamerunyň prezidenti wezipetini 40 ýyl bäri eýläp gelýän Paul Biya novatdaky prezident saýlawlaryna ýeňiş gazandy. Biyanyň ýeňişi barada duşenmede ýurdun konstitusiýon geňeşi eglan etdi. Geňeşiň maglumatlaryna laýyklykda 92 ýaşly döwlet başçysyny sesleriň 53,66 göterimini aldy. Kameruny halas etmegiň Milli Fronty garşylykçy partiýadan dalaşýar Issa Chiroma saýlawçylaryň 35,19 göterim sesini aldy. Kamerunna prezident 7 ýyl möhletde saýlanýar. Şolukda Biya 99 ýaşaýança döwleti dolandyryp biler. Paul Biya Kameruna 1982-nji ýyldan bäri başçylyk edip gelýär we dünýäde iň uzak ýaşly prezident hasaplanýar. Irlandiýada geçen prezident saýlawlaryna Zenan dalaşýar Catherine Connolly ýeňçi boldy. Connolly maglumatlara laýyklykda sesleriň 63,36 göterimini onuň esasy garşydaşy Heather Humphreys 29,46 göterimini aldylar. Irlandiýanyň täze döwlet başçysyny 68 ýaşynda, ol öňkü aklawçy hemde deputat. Ol Dublinne geçen ýeňiş çykyşynda bir taraplyga esaslanýan siýasaty gollajokdygyny eglan etdi. Argentinada arheologlar ýaşy 70 million ýyla deň bolan diýsen oňa saklanan dinozawr ýumurtgasyny tapdylar. Patagoniýada ýurdun tebigat alymlary muzeýiniň işgärler topar tarapyndan ele salynan ýumurtga hek döwri bilen senelenýär. Ýumurtkanyň gabygy tutuşlygyna abat, bu bolsa onuň içinde duňçak materiallarynyň saklanyldygyny umyt döredýär. Alymlar ýumurtka seýrek et iýiji terapoda, Pinoparthenicus görünüşe değişli bolmaly diýilip çaklaýarlar. Ol geçki hek döwründe ýaşapdyr. Ýertaçy dinozawrlaryň ýumurtkalary seýrek duş gelýär, sebäbi olaryň gabyklary örän ýuky hemde çalt döwülýär.
Elem geňişliginde umumy bolan wagt boýunça dünýä rekordyna eýe bolan uçurman kosmonawt Oleg Kononenko, Yuri Gagarin adynaky kosmonawtlar taýýarlamak merkeziniň ýol başçysynyň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji sökmünde bellenildi. Bundan öňe bu wezipede Maksim Kharlamov işledi. Oleg Kononenko 5 gedek elem geňişligine uçuşy amala aşyrdy. 2024-nji ýylyň 4-nji fevralyna ol kosmosda umumy bolan wagt boýunça dünýä rekordyny täzeledi. Ol jemi 878 günler. 2024-nji ýylyň 5-nji iýunyna Kononenko pilotirlenýän kosmonawtikanyň taryhyna ilkinji bolup orbitada 1000 günüň çäginden geçýär. Jemi 5 orbital taparda Kononenko kosmosda 1110 gün 14 saat 58 minut 37 sekund bolup dünýäde aňry çäk rekord goýdy. Sport täzelikleri. Türkmenistanyň altyn asr toporunyň futbolçulary Kyrgyzstanyň Awdyş atı toporuny 1-0 hasabyna ýeňip AFK-nyň çağırış ligasynyň 2025-2026-njy mögsümine üstünlikli başladylar. Duşuk Butanyň paýtagty Thimphu şäherinde Gulmatar Zologyň A toporçanyň çäklerine merkezleşdirilen görnüşde geçirildi. Bu toporçada şeýle-de Butanyň Paro we Omanyň Al-Shabab toporlary çärik finala çykmak uğruna bäsleşýärler. 2025-2026-njy mögsümde AFK-nyň çağırış ligasynyň kubok uğruna jemi 20 topar bäsleşýär. Olar geografik taýdan 2 zolog, Gulmatar we Gülnogor zologlary bölünýär. 5 toporçadaky duşuklar merkezleşdirilen görnüşde geçirilýär. Onda her topar öz garşydaşlary bilen bir gedek duşýar. Futbol boýunça Türkmenistanyň çempionatyny Arkada futbol kluby mögsümiň tamamlanmagyna 5 tapgyr galyna ýeňiş gazanyp, möhletiniň öň 3-nji gedek ýurdun milli çempionu boldy. 23-nji tapgyryň mehmançylyk duşugyna topar Ahaly 1-0 hasaby bilen ýeňdi. 20 goýundan soň arkada 66 utuk bilen we iň ýakyn bäsleşinden Altyn Asyrdan 26 utuk öňe geçdi. Altyn Asır 20 goýunyna 40 utuk toplady. Şagadam 39 utuk bilen 3-nji orunna. Ahal bolsa 2 oýuny ätýaşda saklaýar we 36 utuk bilen 4-nji orunna ýerleşýär. 26-njy oktýabrda Ispaniýanyň La Liga çempionatynyň 10-njy tapgyrynyň merkezde uşşugyna Madridiň Real kluby Barcelonany 2-1 hasaby bilen ýeňdi. Oyun Madrid şäheriniň Santiago Bernabéu stadionuna geçirildi. Bu ýeňişden soň Real Madrid 10 oýundan 27 utuk toplap La Liganyň liderligine çykdy. Barcelona bolsa 22 utuk bilen 2-nji orunna barýar. Bu ýeňiş Real Madrid üçin öňkü garşylyklardaky şuwsuzluklar tapgyryndan soň Barcelonadan gazanylan ilkinji üstünlik boldy. Arkada toporunyň futbolçulary AFK-nyň 2-nji Çempionlar Ligasynyň çäginde Kataryň Al-Ahly toporu bilen 2-2 hasabyna deňmeden oýnadylar. Duşuk Dohadaky Al-Tumama stadionuna geçirildi. Bu toporçanyň beýleki duşugyny Özbekistanyň Andijon topory Bahreýnyň Al-Halziýe toporu bilen 0-0 hasabyna deňmeden oýnady. 3 aýlawdan soň bu toporçada Al-Halziýe toporu 5 utuk bilen öňe barýar. Al-Ahly we Andijon toporlarynyň her haýtyna 3 utuk bar. Yarış tertibini 2 utuk bilen Arkada topar jemleýär. 4-nji aýlawyň jogap duşuklary Arkada Al-Ahly we Al-Halziýe Andijon toporunyň arasyny 5-nji noýabrda geçirilýär. Bahwan adamlar, size yetirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen portal web saýtymyzdan dolugna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.